Daşoguz welaýatynyň un gytçylygy barha ýitileşýär. Daşoguz welaýatynyň iri etraplarynyň birini unuň döwlet dükanlaryndaky gytçylygy we onuň hususy söwda nokatlaryndaky gymmatçylygy dowam edýär. Etrabyň bir ýaşaýjysy howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli gezginlik şertlerini Azatlyk radiosynyň habarçysyna 7-nji we 9-njy dekabr günleri un gytçylygy barada maglumat berdi. Azatlyk radiosy howpsuzlyk maksady bilen etrabyň hem adyny agdamakdan saklanýar. Biziň adymyz berkidilen döwlet dukanyndan şu ýyla geçip entek hatda 1 kilogram un hem satyn alyp görmedik. Un satyn almak üçin bir hepdeläp ýygyny üzmän gatnadym. Täze ýyl golaýlap gelýär. Öýde un ýok diýip Azatlyk bilen gurrundaş bolan Daşoguz aýtdy. Onuň sözlerine göre geçen hepde tutuş bir hepdäniň dowamyny 3-nji 7-nji dekabr aralygyna öýleriniň berkidilen döwlet dukany ýapyk boldy. Biz umumyň ýeke gezek hem un satyn alyp bilemzok şol ýerden. Her gün gatnaýarys. Şunu hem 7-nji dekabrda saat 12:20 20 adam bolup garaşdyk. Şu hepde asla şol dukan açylanok diýip Daşoguzyň ýaşaýjysy Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Ol dukanyň salgysyny habarlaşmak üçin derur bolan beýleki maglumatlar Azatlyk radiosyna hödürledi. 3-nji dekabr günü baranymyzda dukan ýapyk diýeni işigine çala dökülen unuň izi bar ekeni. Biziň her gün dukanyň öňünde oturmagy mümkinçiligimiz ýok diýip gurrundaşymyz aýtdy. Türkmenistanyň raýatlary özleriniň berkidilen döwlet dukanlarynyň resmi wagtdan çäkli mukdarda un satyn almagy mümkinçilik töredilýär. Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçysy noýabryň aýagyny Türkmenistanyň regionlaryny mundan ozal her adam başyna 4-5 kilogramdan çäkli mukdarda satylýan un normasynyň mundan beýlek her hojalyk başyna ortaça 10 kilograma düşürilendigini habar berdi. Türkmenistanyň döwleti değişli dukanlarda satylýan yerli unuň 1 kilogramynyň döwlet tarapyndan kesýetilen bahasy 2 manatlygyna saklanyp galýar. Daşoguzyň ýaşaýjysy Azatlygyň habarçysy bilen 9-njy dekabrda ikinji gezek habarlaşanyny şeýle diýdi. Dukany ertir hem baryp görjek, eger ertir hem un alyp bilmesem garkoma barjak diýip, Daşoguzly söhbetdeşimiz şäher häkimligine şikaýet etmegi göz öňünde tutýanyny ýaňytdy. Ol bazarlarda hususy satylýan unuň narhy barada maglumat berdi. 2 kilogramlyk unuň bahasy 40 manat, öňler şol 2 kilogramlyk uny 5 manada satyn alýardym diýip gurrundaşymyz aýtdy. Ol etrabyň bir daýhan birleşiginde ýaşaýan donunyň döwlet dukanlaryndan un satyn almak tejribesini paýlaşdy. Onuň sözlerine görä gurrungy gidýän daýhan birleşikde ýerleşýän döwlet dukanyna ýüzlerçe adam özüniň un nowatyna garaşýar. Azatlyk gezginlik maksady bilen daýhan birleşiginiň adyny agdamakdan saklanýar. Dogunum 700-nji bolup nowata ýazylypdyr. Olaryň nowaty ýene-de 4 aýdan ýetýär. Dukana her aý 200 halty un getirilýär diýip un gytçylygynyň kötenýän Daşoguzly gurrun berdi. Türkmenistanyň un we çörek gytçylygy hem-de gymmatçylygy barha ýitileşip noýabr aýyna çörek hatda paýtagat Aşgabatda da gyt harida öwrüldi. 30-njy noýabrda geçirilen hökümet maslahatyny ýurdun söwda ulgamyna gödäwçilik edýän vice-premier çağrıgılyjy ýurdun çar günjegini söwda dukanlarynyň azyk önümleri bilen boleliň üpçün edilýänligi barada Prezident Gurbanuly Berdimuhammedow hasabat berdi. Döwlet telewizionynyň Watan habarlary gepleşiginiň 3-nji dekabrda efire berilen sanyny çörek öndürilýän bir kärhana barada video reportaj efire berilip ilatyň çörek önümleri bilen boleliň üpçün edilýänligi öňe sürildi. Hudaýym un gymmat bolsa-da dukanlarda durgoý diýip Azatlygyň un gytçylygyndan kötenýän Daşoguzly gurrundaşy sözüni jemledi.